Salam aleýkum watandaşlar. Umyt edýän bu günki aýtjak diýjek zatlarymdan halkymyzda bir netije çykaryp bir karara gelermikä diýen we eziz türkmen halkym hemmäňize ýüzlenýän ýurt daşynda galan türkmenlere ýüzlenýän ýagny ýurt daşynda galan türkmenler mejburlykdan ýurt daşyna çykdyk diýip düşünýändir. Ýöne ýurt daşyna mejbur edip çykarylandyr. Bunuň sebäbi işsizlikdir Türkmenistanda we bu işsizligiň öňüni almak üçin halk ýurt daşyna çykarylyp gaýdybam yzyna alnanokdyr. Şuny oňatja aklyňyzda saklaň we bu ýaşulularymyzyň çykyşlaryny yzlaýanlar bardyr. Bu çykyşlardan netije bu güne çenli alyp bilmedik bolsaňyz, men size bir zat aýdaýyn. Iki ýyldyr Sapar agaň bilen Halmyrat Söýünow çykyş edýär. Siz hiçmi gepden düşünmeýäňiz. Munça gep kimiň üçin aýdyldy? Dogry, agyrrak geplän bolan ýerleri bolandyr Sapar agaň. Amma adam içindäkini, siziň içiňizdäkini tapyp gepleýändir. Size bu agyr gepde ondan beterem laýykdyr. Haçana şeýle bet gezjeňiz indi? Adamlar size ynanyp Täze Türkmenistany gurýar. Täze sistema gurýar. Halkynyň täze döwletde ýaşamasyny isleýär. Awrupa döwletleri ýaly bolmalysyny isleýär. E siz näme etdiňiz? Olar üçin. Olar siz üçin edýär, biz üçin edýär. Siz näme etdiňiz olar üçin? Şu soraga jogap berip bilýän barmy? Bar bolsa, hany Keminanyň saýdyna girsin, ýazsyn. Haçan haçan beýdip berejegiňiz? Ol gyradan öwürýän itlere gulak asýanlar bar. Kerwen geçer, it öwrer, kerwen geçer diýýär. Onuň ýaly itler öwrer galar, kerwen geçer gider. Asylşyň kerwene, kerwene asylşyň. Ýa siz bu ýaşulular size ynanyp çykyş edýän bolsa, siz näme üçin ynamyňyzy bildireňizok bu adamlara? Abone bolmak kynmy? Sizden isledik zady ynamyňyzy tassyklaň. O tassyklamak üçin hereket etmelidir. Abone bolmak kynmy? Abone boluň. Abone boluň ki, düşünsin adam. Ha meniň arkamda ýa meniň ýanymda Munça adam bar ekeni. Maňa ynanýar ekeni bu adamlar. Diýsin. Ýok. Sizlerde ne ses bar, ne bir zat bar. Sizden jan soranok hiç kim. Siziň janyňyzy saklamak isleýär. E siz näme edýäňiz? Janyňyzy saklajak adamy batga çekýäňiz, batga. Özüňiz-ä batga çümen adam, ýene sizi gurtarjak adamy batga çekýäňiz. Meniň aýtjak zatlarym budur. Ýene nesip bolsa, köp seslerimi uladaryn. Belki-de ýüzümi açyp geplärin. Sapar aga, Halmyrat aga, Kemine sag boluň edýän işleriňiz üçin. Alla ýalkasyn. Sizden bütin halk bolmasagam belli bir halkymyzyň bölegi minnetdardyr.